Türkmenistanda çendən aşı ıssı xuva duvam ediyar. Xuvanın temperaturasının kölüüdə 50 gradus oğulu ilə yan vaxtında köp sevitin cimniyetçili Rahitlerin elektrik üpçünçlüklü və çimlik su problemi gün sayin itiləşiyar. Türkmen mediasında iýunyň aýagynda howanyň temperaturasynyň çenden aşyk gyzykdygy barada duýdurylsa da, häkimetleriň adamlaryň taglygyna hem ýarama täsir ýetirýändigi aýdylýan jogrymy ýstydan gorunmak boýunça iş ýeterlik ýa asla tagalla etmeýändigi hem bellenilýär. Howa maglumatlaryny gözegçiligi ýa jurnal internet nesirining maglumatyna görä Türkmenistanda anamal derejede ýsyk howa Yorun sonqi birüz bir30 vəşında va dakı iyiısa günöre son kudü vurlara qavat kelər. Levapelaının dolandurş Merkezi Türkməavatta eyəm üç hunün vəri Hovaanın temperası gündüydlərə 40 vəş 47 gradus aralığında saklanyarı. Giycələrə hem tas 30 gradusa çenliq qoloyla yarı. Jokramu ısıdannyağa köçölölümm asfaltları ereyəri. Ulovlar hem ıssaçı daman qaynap youn uğrunda bozulyarları. deyip yerli yasaycıların biri 20-ci iyiunda xabarçiyemizde verdi. Ol bir yağdayda görnüsünden ıstıqı vati vəpli bir ulong ot oot alandıgını anıqlamağı 26-cı iyunda Mardan Faraba baryan bir yük ulogunun iydirnakı tirkegi oğudaldı. Mundan son sürücü destine tirkegi kabinadan ayırıp 50 metre goloy aralığı aştı. Tirkegdaki haritlarin köp bölü yanıp harap boldı. Sürücü ye kes yetmedi. Dip bu yağdaylara sayat bolun yerli yasayıcı tüdünü gusdi. Mundan basgıda havarçılarımız bu günler ıssı huvanın 24 tağı tuvami diyandigi tebəpli öylördü, ofislördü ve dükkanlördü sovodacıların tas üçürlümdən isli diliyandigini aydiyarlar. Bu olsa elektrik simlerinde ak toon güyücü talib edilisindən pes bolonu tebəpli simlerin irəp hatardan çıqmağına getiriyar. Neticide ilatı ünkem qadili berilmeyen elektrik toogu iyi iyi Velayetin dürlü sevitlerinde şol sandı Türk münabatta hem elektrik transformatorları idli iyidina sandan çıkarlara. Onsuz hem etiyaşlık şaylarının yetmezçilik ediyendigini aydiyan ussolar nesadlıkları ençime sağıtlap, kehalatlarda günlap aradan ayrıp bilmeyerlere. Dänow etrawynyň boýnuzyň sevitinde 25-26-njy ýulyň aralygynda elektrik togu bolmady.

ıssı xova sebəpli sağlıq yağdayı ağırlaşayan adamlar juda köp. Gündə onlarça çağırışı dağı qəbul etməli olyarız. Güçlendirilən tertipde işləsə kim yüz tutyanların has köpdüyü sebəpli sırkovlara vaxtında barıb bilməyəriz. Bir misal, ötən axşam saat 9-lar tövərə qəbul edən çağırışımı da dinə 3 saatdan son gecə yarı barıb bildik. Diyip sahtiyetini ayan etmezliğini soran Türkmen avatlı lukmanların biri belledi. Bu ağırlıkta ası ıtlı huva sertleri tevapli Livavın ensemi bölümlerinde 26. iyonu meyilestirilen harvi katam kavul edis davaratının hem 3. iyonu geçirilendigi belli boldi. Bu vara da ritmi derecede hisili xavar berilmese de degisli harvi bölümlerde kullu edyan yigitler in atalarına can edip ıtlı huva da huusunu itirian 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 Türkmen mediasy we yarım resmi hökümetçi nesirler iýunyň aýagynda hususan da üstümizde kepde de howanyň temperaturasynyň aşyk ýygtygyny, köp sebitlerde howanyň gyzgynlygynyň gündizlerini köllegide 45 gradusdan hem aşykdygyny habar berdiler. Şeýle de 26-njy iýunda efire berilen watan habarlar geplesiginiň howa maglumatlary bölüminiň soňunda tomusda howanyň derejesiniň ýokurlanýandygy sebäpli adamlara jemmetçilik arasyçylyk tertip düzünlerini berja etmek bilen birlikde patlyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmek we günüň ýetişiklisinden gorunmak maslahat berildi. Mehriban ýeleşler, bulary berk berja etseňiz de ýelin islanyp patsyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Emma munun bilen baglanykda hökümet derejesinde amal ediljek işler barada hiç zat aydylmady. Tebitlerde kavarçılarımız hakimetlerin iş yüzünde cokrum ısıda adamlara yeterlik yenilikleri dörütmeyendigine ünsü çekiyarlar. Edara kerhanaları odalık tertipte işlemek tavsarıldı. Öngler huva gızında günortanik ağrı kesmeyenin mühleti uzoldilyardi ve iş kemeldilyardi. Hazırlıkçı bu uğurda amal edilyen anik hisat yok dip Türkmen avatlı büccetçilerin biri bellidi. belli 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 Gunurup Keselhana düşen raýatlar, Sultanda çağılar, selide ilatyň elektrik üçünçüligi we içimlik suw problemi sowarda hiç zat aýtmaýarlar. Meýt jurnal nisary Türkmenistanda iň ýygy 2015, 2018, 2019 we 2021-nji ýyllar bolandygyny belläýär. <laughs> Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasinda ýurtda täze täze desgalaryň gurluşynyň depkini goşmaýan mahaly abada syýahatçylyk zolugynda täze mehmanhanalar toplumyny gurýan firmalar öz iş ýerleriniň zähmet haklaryny indi 3 aý bäri tölemeýärler. Biz zähmet haklarymyzy mart aýynyň bäri alyp bilmeýäris. Iki firmanyň ýol başçylary bizi ýalan wadalar bilen işledýär. Dip efirda adının tutulmadlığını soran gurluşuk işçisi 24-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Rahmet haklaryny alyp bilmeýän gurluşuk işçileriniň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, aýlyk alyp bilmeýän işçileriniň anyk sany belli däl. hususi gurluşuk firmalara aylıkların tölönmedliğinin sebeplerini dövlet tarafından pul geçirilmeyendi bilen düşündür yerlere yurtta iş tapman katı kıyındığı sebeple hemmeler alaşsız işlep yör deyip, yeni bir işçi aytı adatlık radyosunda gurrun edilen gurluşuk firmalarının doğal atları olsa da hopsızlık aladalar sebeple oları köpçülüğü məlim etmekten saklan yarı redaktamız firmalar bilen habarlaşıp kimin tarih hem alıp bilmedi. Haberçi Çinmidi malumatlarına ura bu firmalar ve olarun işçilere ilat arasında avada iki dilip adlandırlayan tada mihman hanalar toplumnun gurluşuunu amala aşiriyarlara. Bu toplum rovaç ve başkada yudularca katajlar toplumunu ödüçüne aliyara. Tada mihman hanalar toplumu tolkun yahta klubunun goloyunda. Avadanın gün vatar bölüünde gurulyara. Resmi metbootun 2018. yilin iyi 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 kenarında müngseysin orunluk 63 tane tedi katteş toplumunugururmun iyileştiryen de havar verildiŞ de onda toplumun Türk münsa'nın sena ve telekeçiler birleşmesine giyen Kerhanaların payları etasında guruyandığı hem ayl yönü adatlı ve Haydırkı guruumu edilyen toplumun 4 yılmundan odol planlaştırılan kateş topluumu da değerdiği anıklamak başartma ş bir vata haberçımız toplumun guruuluşuna gir işlerini veri 4 tane kuruluşuk firmanın işçilerin zähmet haklarını bermen kuruluşu tamamlaman öz işlerini taşlap gidendiğini hem aytdı. Onun sözlerine göre şol firmalar hem bunun sebeplerini devlet tarafından özlerine pul geçirilmeyendiği bilen düşündürdüler. Gurluşuk işçileri toplumun gurluşuna başlan ve hədir kvaqtta duvam ettiriyan firmaların prezidentin yaqin tövörevne deyişli adamların eyyçiliginde digini aydıp adatçı bu firmaların işçilerin aylıklarını öz vaqtında berendigini belli yerlere. Iqtisadi krizis bu firmalara hem zarva urana mengdiyar. <laughs> Dip Balkanlı gurluşuk işçisi aytta. Son kiyyirlarda öz qarashtadlarının in ağır iqtisandı qiyinçiliklarından birini baştan geçiriyan Türkmenistan'da işgarlarların aylıklarının öz valtına berilmedilig bilen bağlı yağday yıl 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 iki sapar tölönmeldi barada täde düzgünün güýçe giýirdilendigini gurrun berdiler. Şeýlede ýurtda raýatlaryň zähmet haklaryny naqtlaşdyrmakdaky kynçylyklar hem saklanyp galyary. Ýurdun dürli sewitlerine ki bankamatlarda naqt pul köplenç tapdyrmayary. Türkmenistanda Türkmenbaşy şäherinde Hadar deňdiniň kenarında awada milli syýahatçylyk dowlugyny döretmek barada 2007-nji ýylda karar kabul edildi. Bu karar şol ýyl häkimet başyna geçen Ünkü prezident Qurbanoğlu Berdi Muhammedov tarapından qabul edildi. Şonun bäri bu zolon gurluşu üçin milliardlarça dollar sarp edildi. Sinçiler yapıq Türkmenistanın yurda az daşar yurt siyahatçısını çekmekte tanılyandığına ve iqtisadi qiyinçiliklar sebäpli içerki siyahatçılığın qowşunsuzdygyna ünsü çekip gurulyan mehmanhanalaryň köplenç boş durýandygyna aýdýarlar. Turkmenistan'ın şahsı hafta uluğulurdu maska düdügünün yatırılmağının iyiydi yani Şuundar Mara vilayetini polisiyanın yol gülüçlü gulluğunun işgalleri, başqa baxanalar bilen sürücülere ceremi yazmak işlerini devam ettiriyarlar. Bu varada da Tuk Radiosunun xabarçısı Sevittin xabar veriyar. Turkmenistanı birinci yunan başlap maska düzgününün qoğuş adılmağının iziyani, sağlıq qoruyish derman senagat ministerliliyi yöri buyruk yöri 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 ýerlerini we jemgyýetçilik ulaglarynyň ähli görnüşlerini degişle dildi. Hatadol pandemiýa düzgünlerini gowşadylmagynyň ýygyany maska takmagyň zerur ýerleri ýa-da Zerur däli yerler bawatda gümürtüklük emele gelipdi. Munun ýygyany türkmen sahasyna gowşadylan pandemiýa düzgünlerini köpçülikleriň habar beriş serişdeleri arkaly ilata düşündirmek kararlaşdyryldy. Maska düdgünü ayrılsa da polisiyanın yolu ödü üçülü gulluğunun eşkarlarının protokol yazmak düdgünleri qoğuşama deyip marlı sürücülür aydiyarlar. Mundan odal adatlık radyosunun xabarçılar maska talab bilen bağlılıkta avtoğlu sürücülürünün yazılayan cerimiler barada xabar verip gilyerdi. Xoğupsulluk kemerin yok, el tormuzun işli tormuz çıran yan derman gütüyünün möhlütü geçmedik mi, yanıgın söndürücüyün bar derman gütüyün içinde zilyonka yoğut bar miyalı dürlü unuk bakanalar bilen protokol doldurmakçı bol yarlar da 20 manat para soru yarlar deyip bir marlı sürücü Adatik radiyotunun xabarçıdına gürrün verdi. Sürücülər sonqı iki yıl təvrəq vaqtın davamına polisiyanın yorgu dəvçülü qurluğunun işgərlərinin avtoloqlardı. Esasan masko dədgünlərinin berca üns ünsberinliklərini aydiyarlar. Yol polisiyyatı bolsa özlərini sürücülərə jirimi yazmağın yokurdun talap ediliyyəni aydiyarlar. Her gün her bir polisiyy işgər adından On protokol doldurup iş yeri eltmeli. iş başarmayan olup bir gitmeli. Bizim idaramızda hadir gün ardasını yazıp bir işten çıkmak adamlar gatı köp bir işten çetleşmesen, özün çetleşer yal ediyarlar, talip yok olunyar. Bizim hem edilisiz yal arzımıza itmağı yerimiz kalmadı polisi işgaleri, Avtoulov sürücülerine gurrun veriyarlar. Adamlar inni dilden ağızdan qalıp kim nəmi deyse bolmolsu şeyle deyip qavul ediyarlar deyip marli yaşayıcılar azatik radiosunun xavarçıtı bilen gurrun döşlükta itti. Turkmenistan'ın son kaylarda köşe yol hareketini göze uçuluk güyüşlöndürüldü. Turkmenistan'ın prezident Serda Berdi Muhammed 19. Mart'ta Vizipa girişmeginden son geçiren ilkinci hoğuptuluk meclisini, köçü yol hareketinin tüzgünlerini bozmakta iplanyan sürücülür, Doluly telewizion hatında gor ködüldi. Şerde maýyn administratiw hukuk bölümçeleri hakynda kodeksi üýtgetmeler we goşmaçalar ýerine edildi we köçü ýol hereketiniň düzgünlerini bozany sürüşçülere we piyadalary salynýan kewer jerimeleriň möçberi birnäçe artdyryldy. Muny Ýewan adat radiosynyň habarçylary polisiýanyň ýol goýulgyçylyg gollunyň işgärleriniň sürüşçülere we piyadalary jerimelemek işlerini ýygyndymaşdyrnaklary habar berdi. Kodekse girdirin ütkötmelere ve goşmaşalara layıklıkta yurtta ruhsat edilən en yokuru tiyirliki sağıtta 50 km tiyirlikten köp muktarda olan türücülere salinyan cerimanın mesbörü biniyatlık muktarın 7 7'sine çelini mesbörde arttırıldı. Düzgün balma gaytalansa onunla rayetin ulu sürmek ıhtiyarlıkları 3 ay mekulat bilen toltudular. Yol hareketinin düzgünlerini bozan ileri tutulayan bellikleri, yol bellikleri, yol bellikleri, yol bellikleri, yol bellikleri, yol Biniyatlik muktarin norbutin onun dört bölugun çeli mespurdi. Cerime talniyar. Bu cerimenin mespuru odol. Biniyatlik muktarin norbutin onun iki bölugun e